Türkmen häkimetleriniň şuýlyň başynda hususy awtobus sürüjilerine Ulaq we Kommunikasiýalar Agentligi tarapyndan degişli ihtiýarlygy almaly edeninden soň, şeýle-de munyň bilen baglylykda goşmaça salgy töleglerini girdenden soň ýurdun iri şäherleriniň inçemesinde jemgyçilik transport bökdünçlikleri döredi. Şunlar Liwabın administrativ merkezi Türkmenabadyň köçelerinden hususy awtobuslar tasgitdi diýenýäli. Döwletiň bar bolan transporty ilaty odalky tertibinde gatnadyp bilmeýär. Bu adamlaryň işine okuwuna we barmaly ýene gaýry ýerlere wagtynda aşyp bilmezligine sebäp bolýar. Diýip 21-nji ýanwarda şäheriň durulgusynda adatdakyndan has köp garaşmaly bolandygyny aýdan ýaşaýjylaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Habarçymyz şäheriň jemgyçilik gatnawynyň agrymly bölegini öz üstüne alan hususy awtobuslaryň köçelerden birden gitmegini Türkmen häkimetleriniň ýerden täze talaplary bilen baglydygyny anyklamagy başardy. Hususy awtobuslaryň sürüjileri ilki bilen 2500 manat meçörünü ýylgyt salgyt tölegini geçirmeli. Emma munyň bilen iş gutarmaýar. Ýene başga da onlarca dokument toplap degişli ihtiýarlygy almak üçin arda ýazmaly. Olar soňu bilen Aşgabatda uradylýar we ol ýerde tasdiklanýar. Yerli resmiler munyň 3 ay töweregi çekçekdigini öýdürýärler. Diýmek, ihtiýarlyk berilen halatynda da ýylyň 3 aýyny boş salgyt töledigimiz bolýardy. Diýip efirde adynyň üýtgedilip, ihlas diýilip tutulmagyny soran 40 ýaşlaryndaky Türkmenabadly hususy awtobus sürüjileriniň biri habarçymyza gurrun berdi. Ihlasyn gurrumuny edýän ihtiýarlygy baradaky täze düzgün 11-nji ýanwarda Ministrler Kabinetiniň ýanyndaky Ulaq we Kommunikasiýalar Agentliginiň web saýtynda çap boldy. Bildirişde hususanda guramaçylyk hukuk we eýçiliginiň görnüşine garamazdan ýuridik şahslar hemde bellilen tertipde hususy telekiçi hükmünde bellige alynan ýuridik şahsy döretmezden telekiçilik işini amala aşyran fizik şahslar umumlukda peýdalanylýan awtobusda ýolagçylary gatnatmak üçin agentlikden ihtiýarnama almalydygy bellenilýär. Şol bir wagtda bu täze talabyň haýsy maksat bilen girdilendigi aýdynlaşdyrylmaýar. 10 ýyl töweregi bäri sürüjilik işi bilen meşgullanýan ihlas keskitlenen belli tertipde işlemek düzgününe garşy däldigini, munyň iki tarap üçin hem bähwitli bolup biljekdigini, emma hökümetiň ozalky we häzirki iýdi üzülmeýän çäklendirmeleri we talaplary sebäpli peýdadan has köp ziýana galýandyklaryny anyktady. Hususy awtobusyny ýylyň dogamyny adyndan bir gezek täzeden renklemek talap edilýär. Mundan başga da her 6 aýdan guratlyk garlygyndan geçmeli. Ol ýerde de her türlü bahana tapyp para tamakin bolýarlar. Awtobuslarymyzyň ýanygyjy, dogamly gymmatlayan ätiýaşlyk şaýlar hem özümizde. Döwlet tarapyndan hiç ýeňillik ýok. Tersine dogamly salgytlary bilen gazanjymyzy elimizden alýar. Häkimetleriň özlere jemgyçilik transport hereketini kadaly ýola goýup bilmeýärler. Bu urda işlejeklerin hem öňüne böget bolýarlar. Diýip ihlas nägileligini bildirdi. Azatlyň 21-nji ýanwarda yerli wagt bilen öýläne çelini Ulaq we Kommunikasiýalar Agentligi bilen habarlaşyp, hususy awtobus sürüjilerinden sorulýan täze talaplar, munyň sürüjilere döredýän goşmaçy kynçylyklary barada hem maglumat almak synançyklary netije bermedi. Türkmenistanyň iri şäherlerinde döwletiň eýçiligindäki jemgyçilik transportynyň ýaşaýjylaryň talabyny kanagatlandyryp bilmeýändigi sebäpli köçelerde hususy awtobus sürüjileri hem hereket edýärler. Azatlyň Liwabdaky habarçysy häkimetleriň soňky talabyndan ozal Türkmenabadyň köçelerinde 200 töweregi hususy awtobusyň adamlary gatnadygyny aýtdy. Döwletiň awtobuslarynyň gatnaw tölegi 50 teňe bolsa, hususiýetçileriňki 1 manat eden.